Dostlar salam. Yine sizin bilen Sunday Plus bizim bugünkü mihmanımız Mekan Atayf. Mekan, salam aleykum. Salam olsun. Mekan Atayf'ın stüdyosunda sizden gelen sovallara cevap berýär. Hemme sowal oradanlara köp sağ bolsun aýdýar. İň gowlaryny saýladyk. Häzir olara da Mekan ýöreýte sizin üçin öz jogaplaryny berer. Wagt ýitirmän soralara geçýäs we ilkinji soraw hemişe orşar bir tanışlyk ýaly. Mekan Atayf aslynda nirelike we nirede ýaşaýar şu wagt diýär. Men aslım Mar vilayetden Takarçay etrafında doğulan yerim. 1985 yılda doğdum. 16 Mart'ta yan yakın doğulanım oldu. Kutladım. Sağ ol. Ödüm edil hadir Aşgabat'ta yaşayan Aşgabat şehrinde. Şu wagt agam diýsem geňüräm bolmaklarym mümkin. Bir ýaş uly Mekan menden. Arsam menden ulla. Öň bilmeýäk o maňa agam diýdi. Soňundan bildim de ullugyny men oňa agam diýem. Innik soraw. Edil sorawlar tertipli däl gelişine görä berýänler, şoň üçin bir temadan gitmezligi mümkin. 3 sany arzuň hasyl bolýan bolsa, olar haýsylar bolardy diýe. Adam arzuwsuz bolmaz ýa, guşganasyz bolmaz. Şu eden arzulanma paşdy ýetdim de. Eden arzularma. Ýöne bir içinde ýene de adamlar, arzuwsuz adam ýok. Häzir çağajyklanma, sagaman öýle işgil edip bagtly ýaşasalar, şolan bir arzumyz. Yurt parahatçylyk bolsun. 3 tip tanamaly bolsa. Birinji parahatçylyk. Parahatçylyk, hökman, saglyk, parahatçylyk birinji olsun. İkinji hem çağılanmadan bagtyna onyp ýaşamak nesibeden. Üçüncü hem üçüncü arzum var bir haçan bir ýadyma düşen naýdaryn arzum. Üçüncü. Aýr en zedik goýaýaly. Bolýa men ýatladym. Bolýa. Mekan Atayf'ın ilkinji halipaty kim kädiýär? Men halipa bar bolsa barmy halipalyk eden bir? Menne gaýwany halipa bar. Aha. Gaýwany. Ýöne hakyky halipa ejem diýsem ýalňyşman sebäbi. Maňa ejem elimden tutup dutary ora dönem ejem sadanlar ýaýdymçy däl. Ýöne men şol höwesimi ejem billi. Ihlas edip durýar. Men şol höwes edýänim aýdym sa söýenim. Men sebäbi özüm bilenim mer aýdym aýdan men. Plança ýaşdy bilemok. Kiçiligimden 5 ýaşymda Özbegistana giden şol atlan ýazgysam. Ejem men halipam. Dogrusyny aýdy. Ýöne gaýwany halipam Agamrat Öwez Mähmedow. Agamrat Kurt lakam bilen tanalýar. Ilaresini. Ol barada da bardy soraw bolun eýem onu aýyrmaly bolýar. Jogap berdiň eýem. Indika geçýär. Ýaşlara maslahatyňyz diýe islenlik temady. Ýaşlara berjek maslahatym ilk bilene saglyk isleýän şolara. Onuň işlerine üstünlük hem de ýurduma wepaly ýigitler bolup, gaýlar bolup ýetişmän arzu edýän berýän maslahatym amjal. Sağ ol. Innik soraw. Haçan görseň şadýan, gaharlanýan wagtyňyzdan bolýarmy diýe. Elbetde adam gaharlanyp bilýär. Olum bir sebäpler boýun. Ana. Ýöne Hudaýa şükür özüm şeýle dogulanyp merşun ýaly. Bolşum açyk şadýan. Ya grubu däl. Onu ýasawam etip bolmaýar. Şu men grubu bolaýynyp grubu bolup bilemok, ya men gaharlanyp gaharlanyp bilemok. Öz bolşum da. Men hem görşäs bolýan gaharlanan göremek ýöne. Diňe gülüp berýär. Mekan Atayf'ın durmuşuna täsir eden adam ýa bolmasa söz üstünlüge ýetmegi üçin. Men üstünlügime ýetmemiň sebäpkär adamlar bar. Sebäbi men onu ýatdan çykarmaýan. Ol bizde Şahyr Ana bayram aýdygdy bar. Şu bir näçe bagşylara sebäp bolan halipa Şahyr anam kompozitor diýsem ýalňyşmaýar. Men şoňa köp sag bolsun aýdýan. Esasy maňa ihlas eden adamlarmyň biri. Esasy. Şu adam işleşýänmi ýa? Şu adam işleşýän, şu adam görüşýän. Ana bayram saňa da köp sag bolsun aýdýan agam. Sen hem görýän bolsaň görýän, sen Goçmuradyň peredaçasyny saňa da köp sag bolsun minnetdar. Ana bayram kim kädiýän dostlarymyz üçin Beki Allah Gurbanowň Beki ýanyna beti gepleşigem Anna bayram bilen.
görüp bilersiniz. Innik soru. Näçe ýaşyňyzda aýdyma başladyňyz? İlkinji toýa näçinji ýylda bardyňyz? Näçe ýaşyňda başlanyňa ýaňy aýtdyň, ýadyma da düşen aýdymy näçe plança ýaş diýsem ýalançy bolýar sebäbi. Hallançakda näme? Oje men kiçiligimden aýdyma aýdýan şol atlaň nesip bolsa bir oğlanlar şonu menden syomkalar alıp gidip dokumental film etjek diýdiler. Bir näçe wagtdan bir dinleýijilerimiz görebiler, tamaşa edebiler. Kiçiligimde 3 ýaşymda, onun 5 ýaşymda, 6 ýaşymda Ýaponiýa her ýurtlara gidip yer alan, wizalan baş onu ine matam ýygyna goýupdyr. Arhiw edip hawa gelecekde hani näder özüm görsem bir ýyl bolup tolguny oturýan o. Onun toy barada. Toy barada men toyum 2-nji, 3-nji klasda toýa uğradım Mar welaýatyna. Sakarçaýa tarapda. Toylara çıkıp uğradım. O inçecik sesim vardı. Yaşacık oğlan çıktım. Ayşe, şulam gowaý diýär, gutlasyn diýip aýtdyrýarlar. Toy soýan närsine? Yo, edil toya soýam okdum ýöne. Toya barýan var, gutlamaga barýan var, ýarym saat ýaly aýdym aýdyk gaýdýan ony süýjalar ýalyp pul sagarlar jüýüňe salyp goýarýardylar. Toy pay. Toy pay. Onun ýöne esasy bu Aşgabatda gelip toy 2001-nji 2002-nji ýylyň başlaryna çıkıp uğradım da toya. Gorkýan zady barmy hadiýa? Aýraçylykdan gorkýan adam esasy. Hudaýa şükür ýene tamam janlarda çağçyklanmada, maşgalamada. Şolardan aýrylsam, mana gorky, şonda men gorkyny ýakynlanmak. Duýarym. Ýöne ondan merde başga hiç sada gorky ýok, Hudaýa şükür. Gülýaly. Geliniňiz bilen nädip tanışdyňyz? Iň köp gelen soralyň birisi. Gelinim bilenem ýaş döwri. Toyda görüşdük. Men kizice oğlanım 8-nji, 9-njy klasym. Şondan görüşüp birek. Oğlan men gördi, menem onu gördüm. Şeýde o atlar telefon zat ýokdy. Bir şeýle daşyndan teretsem süwdany ally. Onun şeýde görüşdük. Soň 2004-nji ýylda enem atam gudoçluk etdi, şo ýyla öýlendim. Şo Hudaýa şükür ýaşap ber. 2 san çağa amma 16 ýyl awa. Bir oğlum bir gyzyňmy? Bir gyzym bir oğlum. Gyzym uly. Beýdi baýdýan. Men gyzym. Ki aýty uly boldy şonu aýdýan. Bir gyzym bir oğlum. Hemen enlik bolýar. Gyzym tuwlama 8-nji klas. Tuwlama. No erkim Käwa jigiňmi zat diýen horaýalar. Ýanymda görýärler-de jigiňmi bu ýaman meňdeşden diýip. Mene gyzym diýen ol geň görýänler barken. Tuwlama. Wagt geçýär, ha? Atlaryny aýtjakmy? Gyzymyň ady Leyli, oğlumyň ady Aýdyn Murat. Aýdyňa sportsmen, futbolist. Futbolist ol. Leyli. Leyli, ol doktor bolas gelýär. Gelecekde nesip bolsa okuw görýär, okuman görýär. 4 dil bilýär, tuwlama. Türkmen dilimizden daşyndan 4 dil bilýär. Aýdym sady höwes edýärlermi? Aýdym sady görýärler ýöne, aýdym sady edil. Ýöne höwesini görýärler. Dinleýiji hökmünde görýärler. İkisem oglumam şeýle, gyzymam şeýle. Onuň aýdymçy, men aýdymçy, oglum bol aýdymçy bol diýip aýdymçy edip bolmadany. Özünde bolmaly. Esasy. Humara aýdymy köp kişi oğurluk diýersiz nähilek pikir edýär. Aýyrban bilýän şu soru. Ýok, şu soru aýyrmaly. Durunny täzeden. Ýok, şu soru gaýtym gitsin ne şey diýip. Her aýdymyň ritmi bolýar. Ne düşünýändirler, sunuga diýişýärler düşünýär. Bunu kän şol aýdymyň düzgünne düşünmeýänler oğurluk diýip pikir edýärler. Sebäbi şol aýdymyň ritmi meňdeş daşar ýurt ritmine. Sebäbi olam häzir döwre Latin Amerikan ritmi diýip hasaplanýar. Şu ritmde de adamlar tant ederýaly şowkunlyja bolsun diýip şulaýdym düzülen, bulaýdym oğurluk däse, bulaýdym oğurluk bolsa Spotify men sahypamda ýa-ni Shazam oğurluk aýdym bolsa ýa-ni Spotify ýüklemeýärler. Olar almaýar aýdym uğradyňda bir hepde analiza berýärler aýdymy. No şol aýdym egerde oğurluk bolsa ýygyna bulaýdym bolanok diýip bize habar gelýär. Ähli 42 sany platformalarda dinläp bilersiňiz.
Şo taýlar kabul etdi de şolaýdym gowurluk bolsa kabul etmedi. Lalaşan. Humara näme diýmem ýazandyrlar görani. Hawa. Nigeden bilýän? Men sebäbi bu soraglary YouTube'da da kän ýazdylar. Men her bir ýazýan adamlaryň hemme kommentariýalar okuyan men ýaltanman. Sebäbi men şu kommentariýalaryň üstü bilen inniki işime netije jemleýänleri, inniki etjek işime. Her bir kommentariýalar görýän içinde gow kommentariýalar ýazýanlar bar, içinde düşünmeýän ýazýanlar bar. Bir hili boluksaca kommentariýalaryň bar bolýar, her süraksaksyz bolmaz diýçe. Onu hemme kommentariýalary dinlejilerim okuyan, gow kommentariýalaryň ýazýan sag bolun, minnetdar hemmäňe. Humara diýmek, bu humara sözi goçmur adam düşündürbiler, ähli hemme okanlaram düşündürbiler. Humara bolmak adam söýgüdenim humarla bilýär. Ýanky adam aýdym sazdanam humarla bilýär. Ukudan humarla biler. Ýanky humar diýmek adamlar köpüsi başgaça pikir edýär humar söz. Hökman ol nemede de azart söz, şol azart sözüň türkmençesi humar. Ýöne men sen söýgüňden humara diýär de humara. Sen söýgüňden humara boldum diýär. Başmaýlaryny diýen ýaly. Başmaýlaryny sen söýgüň meni anketdi diýen ýaly manyda bolýar. Ýöne ýanky öňkü türkmen halk sazmydan ba humaraly diýip. Türkmen halk sazy ba. Meselem aýtsak öňkü halipa wagşymydan humara goý şerap içeli bile zat diýip aýdymlar, aýdyp geçip gitdiler. Humara diýmek umuman humara biz bunu näme üçin allyk Goçmurat humara bu türkmen gadymy söz. Biz öz gadymy sözlemedi hasam ýene-de täzeden şul inniki gelýän ýetginjek ýaşlaram bilsin bizim gadymy sözlemedi bilmeýän sözlemedi bolýar adamlar. Şonuň üçin onun şu sözleri biz başta da aýdym ýazamyzda men Habib, bu Habibiň aýdymy, Habib müziğin aýdymy, aýdymam saadam şoňky. Habib aýtdyk, oturup Habib şol aýdymyň sözleri biraz agyrrak bolsun. Sebäbi köni sözlerden ulanywrak edeli. Köni sözlerden içine getirip şun ýalatlar bolsun diýip çıkardyk şol aýdym. Her kime interesni boldy. Gowurdylar, minnetdar dinlejilerime sag bolsun. Aýdasyn Melya. Gowurdum men. Sag bol. Ennik soraw mekan. Öz bagtyňa ýetmek üçin näme etmeli? Esasy inanmaly. Özüň inanmaly. Bagyt maksat diýmek Goçmurat. Men pikirimçe men şu soraw şeýle jogap beredim mele. Meselem öz köp kişi isleýär bagyş bolasy gelýär. Bagyş bolasy gelýär, aýdym şol her kim ýyldız bolasy gelýär. Meselem şu sebäpde ýazan bolmaklygym mümkin bu bärde. Isenlik ýa birini söýüp şol bagyt çoň bile bagtly bolmak maksady bilen ýazan bolmak mümkin. Ýöne men şu soraňa Goçmurat aýdym saz barada jogap bereň. Meselem ýaşlarymyz bar, ýyldız bolasy gelýär, aýdym tanalasy gelýär her kim. Onuň içinde şeýle bir aýdym, iki aýdym işleýärlerde ýitýärler. Arasyna wagt kän salýarlar. Men şonu ýalňyş diýip pikir edýän. Sebäbi bir aýdym çykardyň, ýene de bir arasyna kän wagt salman, ýene aýdym çykarmaly dinlejiler. Sen dinläp, bu jaşy olan gowjay diýär, diýip şeýdip tanalyp gidýär adamlar. Ýöne esasy birinji oçur nesibe. Nesibe diýilýän zat hökman nesip etmede peýdasy ýok da. Nesibäni zähmetlerim öňde goýan. Men zähmetden öňde goýýan nesibäni. Zähmet çekip beren oglanlar bar da, zähmet çekip beren oglanlar bar da, ýöne şol nesibet çeken o. Ýöne dogry zähmet çekmek diýen bir zat barda. Ana onuňa da men dogry makullaýan ýa söýdüm. Ýöne sen näçe dogry zähmet çekseň de şeýle aýdymlar ýazýan oglanlar bar. Men özüm gowurup dinleýän oglanlar ma aýdymçylar. Emma şolar bir men ýyldız bolaryny isleýän bolyn şolar ýyldızlyk derejesinde däl. Goçmurat. Şeň. Onu men şo nesibe diýip bir zat bar da, nesibe etmese diýär, nesibe etmede peýdasy ýok diýär. Hasap edeniň bolmaz, nesibe edeniň bor diýär. Şolara kömek edip bolýarmy? Zähmetem çekýär,
Senem dinleýän, gowam görýän, gowam mysal üçin. Inni şu halk yekece kabul yankı edýär diýen onu. sözüme gelmeli bolýarsa. Sen men zähmet çekken, nesibem çeken ok zat diýip onu özüňi yere düşürmelerle özüňe anamly bolup zähmet çekber. Çekseň Zähmet, ýagar ýagar rahmet. Hükman bolýar şol. Hükman bolar. anamalla. Hawa hükman özüňe anamyň bilen anamly işlesen nesibe çeker. Bagtlanmarsın. Hawa bagtlanmarsın. Enniki. Yaramaz ennikleňi nädip taşlap bolýar diýe. Seňde yaramaz ennikler bar. Men yaramaz ennik men üýküle bilýän. Men şonu yaramaz ennik diýip pikir şonu ýaly alýar, kabul edýän özüme. Täbi üýküleme gerek gel adamdan. Hiç kimden öýkölemeler. Öýkölegiň paýsy ýüzü. Şo türkmenlerimiň öňe sözleri var. Şoň üçin yaramaz ennik diýip bir şoňa diýämesem käwir öýkü menem onam öz gowurýan adamlardan öýküle bilýär. Köplen şey. Şo adam gowurýan adamdan öýküle bilýär. Onuň şonu ýeňmek üçin ibratlar edýänmi ýa netije ýokmu? Aýny özüme öýküleme nemäni goýýan öňümde bolýan. Şonu da ýene de şol. Hemişe başardan o. Hemişe başardan o. Käwat öýkülemeli bolýar. Ýene bolýar meselem Döwran Saparowyň dowlanyny Döwran Saparowy gutlap ýazyk etdik bolýan Bekijan bilen. Bekem onu ýalňyşyp kompýuterinden pozulup durmy ýa şol bir zat bolup bir neme bolýan. Indi Bekin gowurýan men. Şonun birazcık öýküledim men. Ýokmy ýazgyny? Şo ýazgy ýok. Şo köpsüň gutlagy gidipdir de men gutlagym gitmändir. Beki. Ýöreteden bolaýmasyn? Dawaňyz adyňyz ýok. Ol öýkülen bolaýmasyn? Ýok, ol bek soň ýazdy maňa. Şuňal öýküleme dolsan bir yetişmedik birazcık neme diýär. Ýok soňuň özüm düşünýänem. Bu bolýan da teknikada o zatlara düşünýän ýöne Döwranyň dowlanyny gutlap, Döwranjan uzak ýaşa şo taýda da gutladym bolýan. O gutlagy saňa ýetirmändirler. Döwran Saparowyň dowlanyny. Uzak ýaşadym. Hawa. Böyle yürüt etmedik bolsa bolýar. Yo, yürüt edy ýok lol. Biziň hemmämiz birek bile hormatlylar. Hawa değişýän. Indika geçeli. Özüňe söz beren soň şol özüňe beren sözüňden çıkmazlyk üçin näme diýäň diýär. Aslında erkin güýçlümi? Özüme mi? Hawa. Özüňe diýen etdir bilýän. Etdir bilýän. Näme iň kyn düşýän zat? Şu özüme diýen etdirmekden mi? Diýetem. Ay şonu birazcık şolam diýetada. Azajyk kynna. Şu özüme ne şu günler 3 gün bäri toydan gelip hiç da iýmeýin diýän özüme. Şunu iýmeýin diýende ýene azajyk wagt geçýär bolýan. Iýenna. Şu näme üçin toydan soň iştäň açylýar ha? Şu şonýaly men ne şeýle toydan hükman. Näme üçin toyda ilmeýär şol? O toýa bar ýaz iýesiň gelen ok, iýen ok. Toyda ýa şu enlik bolupdyr baryp toya baryp işlemek şol köp kişi pikir edýär biz sen günne toya udýan, hediledýän toy bolar pikir eden ok biz toy biz üçin iş. Toya barýanda baryp ýa şu naharyň am ýadyňdan çykýar bir işden çay içýän görýän ha. Beşden amanak näme üçin urjataýdy. Kelläňde başga pikir diýär. Hawa. Tekelle düze şol toyu gowsawmak da ýa şol aýdyk geçdik bolýan. Esas toy gowsaw bir kellede bar şol pikir toy şoğunu şagalangyl geçirmek. Onuň öýe gelýän derrew azyp başlayan. Ene şuňa erkedip bilemok men. Kän. Arasynda bir saklanan ýaly bolýanna ýene de barp ýaýanda. Onu da menden agowy. Ýöne men 10 kile horlandym. 83 kiledim men. Perhat Ataýewiň toy döwürleri 83 kiledim. Şonu şoň Perhadyň ýüdük taktysyna ýüdük takty boldy. Şoňam gidip öýüne çörege çağırdy oglanlary öýüne oturduk da ýanky ýüdük takty şu gün günlüğü bolsa akşam çörege çağıranda şoň wizasyny gördük.
Benim şu yerde özümü ekranına varıp men gaty semräpden gaty gidipdir nep ýöne şonda men şeýle erketdim özüme. Näçe 3 aylap, 4 aylap çörek ýemedim, çöreksiz ýedim, näme ýetemem. Antam. Ýöne çöreksizem hiç ýeli iýen ýallarla näme ýetemem. Çöreksiz çörek. Tutonak. Hawa, tutonok. Hamirli zatlar aýyrdım, manty, somsa görmedim. Diňeş greçka, ol bul dietический zatlar, çorba zat ýen, ýene ýöne hiç ýyl çöreksiz ol ýöne şonda gowhorlandım. Ene diýete tutçoklary da berjek maslahatym, şo çöregi birazjyk azaltsaň, şonda ana saňa da gerek şol koçum. Hawal. Boyuň näçe? Men boyum 1.70. Bay, 1.70 bilen 84'de bardyňmy? Hawa. Kän öyle. Şo şonu görsen wara suratlary görsen şu ýöne biz günnüň naşa görüşemiz son kän näme edip bolan. Hawa. Bilen akdy. Ha bilen ok. Birazjykdan horlanýan bol. Ýöne o şekilden ýöne bilen. O çekildim hawa. Şondan 10 kilo çekildim de. Zala da gatnadyňmy? Sporda Yo zala bir bar zala var edil näme etmedim ýöne kaçatsa da dedem ok ýöne zala barsam ılgaýadym ılgaýana o ýeňil ılgap da dedim. Biraz zala hawa. Esas şu diyete bilen. Gatgo. Herki sonra bunu geçirýäs. Halipasy Maqadiýa Amrat kurt. Nisibe diýilen zata garaýşyň nähili ona meýem jogap berdik. Çağaňyz bolanyna ilkinji pikiriňiz, reaksiýaňyz, duýguýuňyz diýipdir. İlkinji duýguýum çağaň bolanyna kaka bolýan da sen. Ondan o duýguýuny men näde aýtjam bilem ok sebäbi. Öz perzendiň dünýä ýa. Şoňa bir howlup men iki çağam bolanyna da men raddomda derlim de balnisada derlim de. Ýöne şoňa howlup ilkinji o gyýdym bolly, soň oglum bolany oglum bolly diýip jaň etdiler da elime. Niýe dedin toýda men? Şonda awa bir toýdadym, toýdanam gündüz toý çallyk. Hawa. Gündüz boldy da, onuň gündüz toý çallykda toýdanam çykdym, toýdan çykdym, edil toýdan çykmama bir 10-15 min bir wagt galan elime SMS gaýnanam SMS ýazypdyr. Oglum boldy boşluk diýip. Aýnyň derrew şondan balnisa tarap her hil pikirlere edýän kelläňde. Begençlikde bul wara bu söz bilen aýdyp bolanak bunu. Goçmurat. Üýtgeç duýgu bolýar adamda. Onu görüňde hasam başgaça. Tuğleme şu wagtlaram çağalar bilen aylanmana gidilýär, ýene dilýär bolyn. Ýaňam aýtdym ha bu sen jigileň mi mı diýen. Ne tuğleme ulluk kança çağalar bolyn. Menem käwa seredýän bir Hudaýa şükür edýän de. Şolong janlar sag bolsun men. Şon ýaly duýgu. Bagyt. Umuman bagyt. Bagyt hakyky. Pul siz üçin motivasiýamy diýär? Yok. Şo puly öňde goýýamyň diýen bolsa yok, öňde goýamak. 2010-2015 ýyllarda ýetdiňiz diýär, näme üçin diýär? Şeýle bolmy? Yo, ýetemok badym. Toýa gidýänim ýöne birazjyk albom işleri azalttym albom. Sebäbi esasy şu ýyllar hasam toýuň üstüne şol toy aýdymlary birazjyk ütgöt zat edip bir hasam döwrowaplaşdyryp ýazdyk täzeden oturup şoňa wagtymyz gitdi-de toy bilen başa gaýrak boldukda. Şo wagtlar klip azragy işlenildi. Şoň üçin şeýle pikir. Şoň üçin şoň ýaly pikir dören rawa. Sagdyn ruhy bilen we ýaş görünmegiň syry nämede? Ýa-ki esasy bagtly ýaşasaň sagdynam bolsun. Ruhuňam belentde bor, agzy birek bilen anam bilen ýaşasaň maşgalaň bilen. Köp kişi diýär sen öz ýaşyňdan ýaş görnýän zat diýip ma SMS ýazýarlar. Maňa tersine diýär. Onuň Ýeti biraz da ýowrak bolan soň bolan biraz kiçirägem de. Yo, ola bir ýaş. Yo, boýumdan kiçirek de. Enne biraz gowra zat bolan. Men diýjek bolýanym Goçmurat
seve esasy özüň bagtly bolsaň öýdäkiňle bagtly ýaşap, düşünşip ýaşap, birek-birekli anam bilen ýaşasaň şonna adam garramam kaýna. Ýöne her kimden soraýan bolyn bir hili daş keşbi garry görünse-de ýürejekler ýaşda her kim häzir menden hem soraýarlar bol ýaşyň näçe zat diýerler bolyn. Ay 35 diýmän bir hili görýän da ýürek 35 diýen okda. Näçe diýer? Şu yürek şu 22'de dur da 22-25'de dur bolyn 35'e geçtikten 36 içine gittik. Nesibeden. Arada bir stüdyoda bir kiçirek stüdyo bolly. Aýdyp bersem. Stüdyoya bardyk. Ol bir kısancak ýaşasyk aýdym şowlanjyk bar ekeni. Onu bir ýan okuwlady utaran bolmaly. Onu ýanky ot salamlaşdyk da etdik bolyn. Ağam diýdi şu wagt ýaşyňyz näçe diýdi bilen o kenar. Bu bolan zat bir 6 ay zat geçendir. Onu menem ay enim diýdim 25 ýaşymda diýdim da şey edip bolyn. Ay ağam bey diýme de birinji klas kama modadyň diýdi. Utan gittim. Şu öýde görýän bolsa gülkü gelýän şu. Şey diýdi da sen birinji klas kama modadyň ağam bey diýme de dogry aýda diýdi. Öýdüm bir ýyl bolup gittim onuň. Elim 35 ýaşaýan da. Şeyde ay adamın ýaşy garrasa da ýüregi garran nokta adamın. Bolmarsam şeýle. Ha o. Allah can her kime uzak ýaş arzu edýän goçmarat. Şeýle bolsun. Ha. Alo. Ho. Wa aleykum salam. Ma gowum körpä mäler çykyp aýlaýyn men ýazgyda da. Da bu çaya demledim o. Bol ýa, owy gidip dura. Bolun. Şu soňky bir hepden içinde has bir owy geten derejäň diýe bir üstünlükmi? Bolmy şonu ýa-birde täzelik. Hawa Goçmurat biz ýaňa agdak geçdik Humara diýip aýdym çykardyk klip. Amale bilen. Hawa. Amalejim bilen aýdym gowully. Şol aýdymam birinji ýer orun aldy. Ýa-ni bir hepde bolanlar, bir top onda birinji ýer aldyk. Şonu sorajak bolanlar bilemanlar. Hawa Muradyň top 10. Hawa. Gepleşiginde. Birinji ýer almak nesibäme çek birinji ýer aldyk. Bul aýdym halkymyzam gow kabul etdi. Ähli dinleýijilerimize sag bolsun aýdasym belä öz adymdan, amalejigimiň adyndan bu klibi, bu aýdymy birazjyk wagt aldy işlemizde. Bulaydym üstüne 4-5 aýaly işledik. Sebäbi görseň olar ýal soramamadyr şolaydym näçe wagt işlediň diýme şu taýda jemläp goýberjek. Onuň bulaydymy 4-5 ay işledinlik şu klibi zatlar bile bile ýöne amalejigim bilen işleşmek şeýle gowy priýatny sebäbi işine tuğlama adap keş öde maslahatdyl tuğlama klip edemize şu taýyn şey deli mekana bu taýyn şunu ýal raýa dälmi aýdymyň şu taýyn şeýlere gaýsak nähil bar diýip maslahatdyl işlerini şulaýdym adap çekilli amalejigim saňa da minnetdar bul diňe menki däl bul seňem üstünlüğün şul aýdym esasy şu aýdym işlerini olanlara da sag bolsun aýdasym mele ýani art studio Habib aýdym sağ sözün ýadan gatnaşan olanlar ýani top onda da agdak geçdim. Mekana taýfyň ilkinji öňe sürýän pikiri. Halka bir watanymyza wepaly bolup aýdym saz döredip hormatly prezidentimize gow aýdymlar çykaryp begenlerip şey dip ýaşamak ýurdumyzda. Ben Goçmurat agadanam sorapdym diýe. Goşa toýa baryp gördüňizmi? Mihman hökmünde diýe. Sendenem sorapdyrlar ha? O men ýadyma düşürekden soranlar, şoň üçin gen gördümle ýa okamdy. Şeýle bir toý gördüm. Restoranyň bir ýerine ogluna mekiz, gyýda mekiz, on ýal toýlaram boldy. Gyzykly toýlar boldy. Şu 2013-nji, 14-nji ýylda ýalňyşmada. Doğrumy?
O ikiz toylaram bolýar, ýene şeýle goşa toylaram kän. Bolýar. Şu soru var ha, allym mı bolyn bermäler şunu. Näme ýa? Ýogurly diýip çykardylar diýe. Aýdyp goýar elçinler. Gitsin gaýtym. Näme üçin? Gaýtym bir istestirinde daha da şola. Kän o şunu ýaly zor ýa-da. Mundan bir näçe ýyl öň diýe. Aha. Mekan taraf ýogurly diýip bir gep berat diýe. Näme üçin beýle boldy diýe. Şoň jogaby şu adam bilemzok diýe. Näme üçin beýle. Yaramadım Bilen onu yo hiç on ýalat ýok Hudaýa şükür hemme da gülýaly. Ýöne ol aýdym aýdan başga biri. Ol aýdymçy mekan şol aýdymçy, şol aýdym aýdan mekan Ataýew diýip bir sakarçaýal owada şunma. Owa. Aýdymçy olanjak. Menden kiç ol oğlan. Ol oğlan öz ağasyna bagşlap aýdym ýa-da. Awsoň. Onuň öz ağasyna Murat diýip ağasa men tanıyan ol biziň owadaşymyz bolan soň iki köç aňarym da. Ha şol aýdymdan gaýtdym haşo gepem gurulman. Ni aýdaýna şol ağasyna ýa-da. Onuň ağasyna ýa-da ol bul öňünden näme diktirlara ýa goşky ýa-da aýtdyrýarlar da. Şonu bul aýdym Mekan Ataýewiň Mehriban ağasy Muradyň ýagty ýalygyna bagşlan ýa-da diýen ýerine ortunda kesipdirler de men kliplemden hem alıptırlar da yankı bilbil gördüm klipte men düýüş görýän ýaly zat klip edildi dawra şey ýörep barýan ol şol ýazatlar syomkalar alıp ogadyn apmuny bir ýaltan man edipdir bu işi ýaltan man edipdir bir kil özümem görüp berbet dolum şonu dogrymy aýsam öňünde adanyň sesini goýup durýan edipdir özümde bolan duýguny aýdyp berjek bolýanna bunu men halamayan adamam edibiler onu şeň her kim hemme kişi men goýarýa diýen bilmerin. Ýöne hiç kime özüň halamasaňam ýamanlyk etip bolmaz ha. Halaň okmy? Hawa. Teziň çykarma gezber. Ýöne ýamanlyk etmek gerek. Men şonu ýöne şonu ýaly pikir edýär. Maňa ýamanlyk kökümünde etdiler mi diýip şo pikirde şu adam şo pikirde oturma. Ony başga hiç variant ýok. Soňam bilinmedi. O gülmek üçin bolsa o gülkünç burada atlar goýarlar. Gödök gülkün. Hawa. Gaty gödök bolýar. Gülmek üçin eden bolsa. Ha o soru aýyrmagyň goçmurat dursun gaýtym adamlar görsün näme bilsin. Onna bir hili o habar eşitip bir hili gynananlar ama bolanlar ýakynlaryňyzdan garnaşlardan ýa Awa elbetde şun mukadip bir hili. Şun mukadip şu habar eşitip men ejemden özümden hem gitdi. Şon ýaly ýagdaýlar boldy sebäbi der dogonlam jaň edip gowçuluk molam edil oradan üstünde boldy da orada wagtlary. Onuň owadan jaň gelýär menem habarymam ýok men ta bilemem. Men eşdemem on ýalda. Onuň şoluja aňryk aýp mekan ýok bolupdyr, mekan aýrylypdyr zat diýilse menem ejemden 400 kilometr berde ýaşaýan ejem Marda men Aşgabatda. Ýaly habar geldi menem ejeme öýe jaň etdim bol ejem balnysa girdi şunýaly diýdiler. Onuň mara gitdim zat etdim onu. Ay öýe barypdyrlar da ses edip. Eşit olaram şonýaly hakykatdyr öýde barypdyrlar şunýaly hem adamlar dilisi bilen şunýaly bolan soň onuň ejem Hudaýa şükür gowlanyny zat etdi soň onuň bärik Aşgabatda öýme geldi. Öýmeli ol her kimem gen görýär da bolyn ejem elimden tutup men Bagdara ýör Bagdara gideli. Görsünler diýen. Seni görsünler diýen. Men planda adalja oglum diýen bolýar. Men planda alaýyn men göne gidäýde ýanym bilen teň bilen gidesim belýär zat diýip meni şolyny akdip meni Bagdara ýlap şol ine ba men oglum. Ine gülýaly adamlar başga pikir etmeň. Zat diýmek üçin ejem meni şu Bagdara ýla elimden tutup benim erwet doldum kanaşyna erwet doldum. Ýöne Hudaýa şükür gowy hemme da gülýaly. Iň agyr degen onu ene bolýar da. Ha o ene paýyr. Şu enelere erwet dol ene. Ene şun ýaly näme diýilýär? Uzak ýaşajakdyň ha. Ha o sağ ol. Sağ bolsun. Mekan esasy şu gelen soralara şular bir sagada ýazdy goýdum. Ha o. Gyzykly ol men beli uzak bolar öýtmedim şunu aýtsam, gysgarak
ol men şiirim munt diýip geldim bolen şu bir sagat beri otursa buluşdugam degişdigem arasynda. Onun üçin köp sağ ol. Hem sorag berenlerem size de köp sağ bolsun aýdýas, özüňize gerek gylykly jogaplaryňyzy alamsyňyz diýip umyt edýäs. Aňam baňa da jan saglyk, başga da agzyrlyk, işiňde üstünlük, ilhamyňam gaýnap joşup dursun. Toýlarda görüşeli. Sağ ol Goçmurat. Menem dinlejilere sağ bolsun aýdyn, köp sağ bolsun aýdýan. Dinleyijilerime de sizin hem işleňizde, okugyňyzda üstünlük arzu edýän. Goçmurat size de köp sağ bolsun aýdýan, hormat edip syýlap geldiňiz. Öňküler ýaly toýda duşy berersin nesip. Nesip bolsa. Toýda görüşeli. Sağ ol. Dostlar Sunday Plus Mekan Taýf bilen jemleýäs. Hepmäňize köp sağ bolun. Salykda görüşeli. Bolmy? Отлично. Я доволен. Bolmy. Kulýaly montajlar.